Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Muhterem Müslüman oğlum, bu ciletide gurrumuz oğlun son hakkı hukuki inatan mukabilina inatadan oğlun son neme hakkı var. Umumen bizim mecalisi dinimizde member hay dinimizde enen hakkında enen neme hakkı var oğlun soktan şundan gurrum verdiler ki bayetem gurrum vermedi atan neme hakkı var oğlun soktan şundan gurrum veriyor ki şundan hem gurrum verilmeli şun bidatlar hevren bir bizim dinimizin diyanatının tavsiranlardı ona hiç bir gurrum yok hemşinani ki bir Kur'an'ı ödeyende, ahadisi ödeyende şun hakkında bir muhtelif bir ayetlerde, ahadislerde hevre güçlü tekitler geliptir. Ama şun mukabilinde da oğlun şunun hakkı inatadan neme bunun hakkında da bizim dinimiz bu gurcunun boş koyanlar yok. Her gayrının özayının ehemmiyeti var. Hemçinani ki ina atan hormatını oğlun şun haklamasa günahkar bolşayarak şu tuğratunna oğlun şun hakkı hukukunu inata ödemese onun da günahkarlarına hiç şek yok. Hemçinani ki inatan hormatını şeriatın ayçına oraya raayet etmese düzgün varakım ödü qorip da habardar bolmasa erti kıyamatın cevap vermeli bolşayarak eynen şu tuğratunna eğer oğlun şun hakkı hukuku da inatan tarafından raayet bolmasa şeriatın aydınına oraya bolmasa ertesi inatan kıyamet konusuna cevap vermekteğine Müslümanların hiçbir şek yok yani. Adam günde peygamber desem yanına ya Resulullah ben enemin tiylağın kâre saklayayım mı? Atamın onu ummuk enen deyip diye. Ondan sonra yeni enen deyip diye. Ondan sonra yeni enen deyip diye. Sonra atan deyip diye. Bu da atılan öz zahine gerekliliğine hiçbir gurrun yok. Kuday Teala adının kaptırcığına eni şükürli veli valideyk deyiptir. Ki meni Allah'ın da şükürünü yerine yetir. Meni Allah'ın nimetini bana terk etme deyip aytşıyalak enes durutunda ene tağında Huday Teala şükürünü yerine yetir deyiptir. Ona bu da atlan muhimliğine hiçbir gurrun yok. Ya Peygamber Kudaysam neyme diye? Atan doğatı diye oğlun şunun hakkında eni Peygamberin doğatı ummetin hakkında. Şöyle bir güçlü doğaşı deyiptir Müslüman doğan. Ya ata diye cennetin diye ortakı kafı deyiptir. Halatan gori, halatan da yıkta göber deyiptir. Şice bir muhimdat inatan hakkı, hukuki, bu da hatta Müslümanlığın öz zahinde bir katımın hakkında Allah'dan korkup da var kimseler başardığımı öyle şunu düzgüne getirip raayet etmeli. Kut aileminin hakkında da ne etmek gerek? Raayet etmek gerek. Kut ailem hakkında bağışla istiğfar etmek gerek. Hatta bir adam şu inatı ölüptür. Bu avval bilmeyaptır, din diyanatın aydınlığın nemlerini bilmeyaptır. İnne onu rad etmek yerine çıkıp da rad etmeyen yolu neymiş? Şon iğnına, inatanın kavuriyallarına kavuluk etmeklik, şolun iğnına sadaka vermeklik, o şolun iğnına istiğfar etmeklik, şiddeti arttırırsa Allah Tebarek ve Teala şu benneden radi bolup inatanını erteki kıyametini inşallah Teala radi edecek Müslüman doğru. O zaman şu taydın yönü her dağın neyme? Öz zayi var yani. Her dağın öz zayi var. İnatan hukuki öz zayinde. Ama inatan neyme? Vudibeti var. Oğlun şun hakkında. Kıynandık da şun hakkında bizim aramızda ken kemçilikler var ya. İnatan avval baştan hakkı baştan. Oğlun şun hakkı hukuki. İnatadan. Avval baştan inatalan boynuna kavat takmaklık gerekli. Ya elhamdülillah inni bidatlar ken kavlanıptır önkülen. Kadim qadanmadı, tağanmadı. Ular yakın kancık badı, yeni burada badı. Bir hud atları nakıptırlar Türkmenli bilmeyeni. Hop. Elhamdülillah inni yenimin hakkında alada kavi. Kavdan kavat dakçak kolup başlarına gayi. Bu atta da esel mana avadan olmalı. Kavdan kavat Peygamberle. Ola Allah'tan o atları. Şu 90 adi ki Kur'an-ı Pakistan'ın onu yadığındır. Şu an Abdurrahman, Abdülkerim, Abdurreşid, Abdüladim şu abd getirmektik barakim. Beter kavi yani. Atlan sınırda Allah'tan atların sınırda da Abdurrahman bilen Abdullah dakmaklık barakim gerekli. O hiçbir benden adına Rahman demek doğru. Oğlun şonunda Rahman deyip çağırtan haram dat günahkarçılık yani. Belli Huday Teala'nın atların sınırda atma
şoň öwünne hetmin abd getirmekdir gerek. Bir näme Rahman şoň, bir näme Ahad şoň. Abdul Ahad demeli. Ahad yegana taýty diýip aýtdygy. Ol Hudaý taradan başga hiç kimler ýani. Şoňa müdesşwarahim bir has atlar var. Şol atlary Kuddus diye. Hemme aýypdan arada kim? Allah Taala. Hetmin Abdul Kuddus demekdir gerek musulmandagyň. Şoňa müdesşe atlary dakmaklyk gerek. Ondan bäri peýgamberlaryň atlary var. Ýöne sadece Kerim diýeniň aýby ýok, sadece Rahim diýeniň aýby ýok. Ýöne sadece Rahman demek dogry, şoňa çok oldum. Sadece Kuddus demek dogry. Sadece Ahad demek dogry. Belki Abdurrahman, Abdul Kuddus, Abdul Ahad demek gerek. Şu suratynda. O zaman bärde peýgamberlaryň atlary bar. O şu suratynda sahabalyň atlary bar. Ýa fark etmeýär, başjaki geçen peýgamberlaryň adyny dakçykda bolsaň, ya geçen ki gawa adamlaryň adyny dakçykda bolsaň, ýa da mana beter muhim. Eger manasyny bilmeden hamana Lut aleyhissalamyň gyýynyň ady bolsa, manasyny bilmeden irade ýok. Musallem ki Lut aleyhissalam peýgamber we gawa takallygy. Şoňa men awal başdan gawa takmak gerek. Ikinciden terbiýet bermek gerek. Şoň namazyny, dehretini, şeriat uğurda eger ene ata oglaň şoňa din diýanaty öwretmese, erteki gün şoň binamazlygy, şoň bihejaplygy, şoň haýsy bir din diýan hakynda etýän kemçiligi awal başdan ene taýýardyljak ýani. Baýat öwretmekdik biziň wezifemiz. Aýtmaklyň aýdyp diýmekler diýip etmese ol aýra bir gurrun. Emma eger enata oglaň şoňyň dindar bolmakyna zähmet çekmese, edip terbiýeti İslamiň öwretmekde zähmet çekmese, ol oglaň şoňa öz günäkär bolar. Onuň gurrun ýok. O da akly huş jaýyna gelenden sonra o da öz edinişde mükellef. Ýöne enata da şoň günälerini näme durjak musulmandagyň ýazyp durjak ýani. Bu üçlenizden ýanyna hulata bir gawdenana ebermekdik gerek. Eger şu istat bolmasa %100 enata gaty günäkär ýani. Gawat takmadyk bolsa, din diýanatyny öwretmedik bolsa, o ýanyda bir gyrnak bir gawdenany ebermedik bolsa, elinden gelip durup da bar musulmandagyň şydatlar ýani bara gaty günäkär. Böyle dikkat edin. Eger oglanyň ýaşy ýeten bolsa, ýaşy gadim kitaplarda 16 gelipdir. Bu da manna 16 ýaş oglanyň ulasa aýal saklap biljegi gyn görnýär. Her suret. Hakikaten aňlaýarsyň, sen oglaň şoňny näne ýany aýdyp başlapdyr. Ýeni bir ýany aýdyp başlapdyr, men ölenjek diýipdi, jama fesat diýipdi. Aýaly saklap biljek adamlarda belli bolupdy öýdi. Bir oňşun marakyn başyny ulasa kamil çekilmede kaptana kömek etsen ulasa bir aýal saklap biljek adamlar belli bolup duran bolsa, bu malyňyz da bolsa, eneň maly we ataň maly we oşun öýermekdige ýagdaý ba bolup da şeger oglaň şok öýermede, oglaň şok näme günä etsin jamada çeşim çyranydan halkyň namyny ödemeden tereke mubtala bolmadan haýsy bir zatdan şu günä etkimin köýe awul başdan şu ene taň boýunda ýadylýar. Näme diýip şon bary bolupsyn öýermän orada. Eger ýogy bolsa bilýär, ýogy bolsa ol aýra bir gurunda. Bary bolup öýermese, o da şu toratdan ýan kaýçym ýalak ogulla barak şu toratında ýaşyny ýetipdirni taklap biljek, günöňşük görübiljek, günöňşük aýlap biljek, ganimet öýüň ýanyna kömek etseň, ulasa aýa taklap biljek adam bopda. Eger şular biz öýermesek, musulmandagyň şi günät kimin oýuna, şi ene taň oýuna hetmin gerekdi ki, şoňa ele ýakçylmamak gerek. Gynakda bu kulmarahim beter bir jama fesat bolur. Eger gyýda bolan bolsa, gyýda bolan bolup aňyrdan gelen bir gawy bolsa, Peygamber Aleyhisselam diyanaty ödemelipdir. Gelin aljak da bolsaň diyanaty ödemekdik gerek. Gyýda berjek bolsaň diyanaty ödemekdik gerek. Garyp baýlyň ödeme, Hudaýyň garypdyr, garyp da bolsa. Baýda bolsa Hudaýyň baý, Allah baýety, Allah garyp etýär. Diyanatyny ödemeli, edip terbiýetini ödemeli, namaz dehretini ödemeli. Gawy bolsa musulmandagyň hetmin çatmaklyk gerek. Elbetde bir gurulma maslahatlaşmaklyk gerek. Çyndan gawmy, çyn gawlyk belli bolan sonra näme gerek? Istihara okuymak gerek. Kimin gurun aýra gurun. Bir wagtda eger gurun eşitipde istihara nämenin biljek bolan kanaldan serçetden gurun bergildir. Ýok, hususy toratynda gelseňiz inşallah taala 911 965 83 93 men şumar telefonum. Ola Telegramda da bardyr, WhatsApp'da da bardyr. İnşallah gelseňiz men o gurunda da iý berip bereýin. Ha baraýly gurun bu da. Eger ogul ne, gurun şoňa ne? Oglaň şoň haky bar. Gyýdyň da haky bar. Aňyrdan gelen adam, täne many ogluň ölenjek diýe, eneň ýanyna aýtdyr, oň ýanyna aýtdyr, habar taňa ýetipdir. Falan ýelik barypdyr, dinni oglaň şoň intihab edip duran bolsa,
Oşa din diyanat bilen oğlun ölenecek bolduqa gelip de bara yok bolar bolma gurunlar agdap şeytiyelle ba. Men şahsın gözüm bilen gördüm. Diyanat diyeden alacak bolduqa yok bule böyledir bule şeyledir deyip etmediler. Oşoňa başga bir gıyda bir şon betbat ettiler soram. Eger sen oğlunun diyanatly yerden alacak bolduqa den bolar bolma gurunlar agdap ol garip ýene bir zat deyip oğluň şoňa başga bir ýerine eberip de barakim suratyna etdik gün günüň şoň daýran diýelim bolup ala bakyp bolsa şu gün kim boýunda şu ene taň boýundaky şu oğluň şoň diýen etmekdir ha. Musallem ki oğluň şoň haýyryny ene takawutly hemme nagadar ýerde beýledi. Yalandan öýde haý-howaslyny giriftar edip men bijire gelin aljak men ojra köreken gerek maňa ojra falan gerek diýip bir yok zatlar öýde ýanyň öýde şert edip barakim oğluň şokdan gynanakda betbagt etýärler bar. Şoňa kynnaty hawada bolmak gerek. Ondan sonra gurun öwrek türtek. Awat takypdyr, din diýanatdan öwredipdir. Ýanynda bir ulata gowdana ebertdir. Inni ene tam boýuna ustada näme? Şo botda sawullandy. Hawa. Nu gala näme güne etse näme etse kim boýuna? Öz boýuna bolýar. Emma arada ýene bir sili hak hukuk bar. O hak hukuk näme? Keşide kän ara gurun talygly, kän ýürekler agyrdygy, kän dogan gadaşyň arana, tokmudyjyň arana bir adawat düşmeni, bir agdalyga talygly. O näme dünýä malynyň gurunu. Gerekli ki eni atala oğlan oşağına muhabbet edenne yani den muhabbet etsildi. Bir ol ýakyp birini kärrak gawrayan, ýürekden gawrak gawrayan oň irady ýok. O bir insanyň ihtiýaryny däl. Ama umumy suratyna oğlan oşaňy den tutmaklyk gerek. Tabiiz gaýil bolmaly, parkly görmeli. Şoň arasynda barakim bir formetmeler ki şolar birbirine düşman bolup döremeseler. Diýdim ol kärrak gawrak görýär, ol falanrak etýär diýip şu suratyna ýeneden atadan dogandan marakim näme? Ýüregi tawymasyn. Hatta dawany da turýar bilýär. Dawa malyň üstünde turýar. Bir mal ata bolýar mal berýär, ene bolýar mal berýär. Şeýle gerekli ki ene atala edalete riayet etdiler. Tabiiz gaýil bolmasylar, park gaýil bolmasylar musulman dogan. Ne manat var ahim? Oğlan uşak senki, tenden önü ötüptir. Sen böwründe olulypdyr, sen böwründe dünýäge gelipdir. Sen öýüňde barahym şu ýaşap sorum, häqiqatda şoňa abraý, sen abraýyň. Bu kun gelipdi barahym şu oğlan uşak ana park goýmaklyk, oşu borum kine we adawat orta oklamaklyk, şu bir olakamly günäkärçilik. Ha, dogry gurrun. Ataň maly ba, eneň maly ba. Ha men şon şeriatymyň aýtmagy bolýanda. Ha, ene taň maly ba, kime berjek bolsa berer, maly ba, ihtiýary ba. Oňa gurrun ýok. Emma olayda bir gurrun. Emma sen edalete riayet etmesen, tabiiz gaýil bolsaň, fark gaýil bolsaň, seni enataň şeýtmekligi köp kine, kuduret, düşmeni sebäp bolup, şu oğlan oşaň teň gidenden soramda agtyklyň bilen, çawulyklyň bilen şu babam şeýtdi, kakam şeýtdi, falan etdi şeýtdi diýip näme? Kullin araç suratyna bir dogan gardaşyň arasynda üzmeklik gatnaşyklyň marahym aýrylmaklygy o suratynda kini kudurty bolup gelmekdigi näme bolýar? Sebäp bolýar. Kim sebäp boldy? Şu ene ataýky malyma ihtiýarym ma diýip şu arada suratynda edalet etmäni näme bol agrarlyga sebäp bolýar musulman dogan. Oda şu taýdan gerekli ki şu zatlar barahym riayet etmeli. Amana fereden diýende bir siri oglanlar bolýar, Hudaýda kan kullen din diýen iş ýok. Hanamadan abraýnanygly atamyz zat berjekkä diýipdi bilýär. Şo zatlar diýerdi. O bir aýra gurrun. O bir aýra gurrun musulmanlar. Bu şunýalyk bir müňde biri bolýar, biz görýäs. Kullen arak içip ýene bir aýdyp, bir ýok da aýdyp, hanamadan abraýnalyp diýede tembih etmeklik gerekli şol maram daran diýen azalda malyndan bermese ol aýra bir gurrun. Emma sen görýär hemmeti ölgüniň şoňy bilen halat çöreğinin ýüzünde hada hor boljak gaden başardygyndan ende kömek etjekden şu turatynda şeýle bir oglan oşaň arasynda gelip de park gaýil bolmaklyk, tabiiz gaýil bolmaklyk, o şu turatynda ikilik etmeklik, bir ileri çekip o bilen gaýra çekmeklik şeýle nämetýär? Ara kini kuduret töredip günäl kimin kolýar? Şu ene taň kolýar musulman dogan. Onda şu taýdan ata enelerden men haýşym şi öz oglan oşaňy deň tutuň. Ha, körfedir, kärrak dehmet çekdir o biri. Durumda artykmyşak berseň berersiň, malyň ihtiýaryň ba. Emma o formetmeler ki dogollaň arasynda kine kududat adawat döresin. Ey suratynda habardar bolmaklyk gerek. Dogollar da şeýle. Men eşdiýände bir de deň urlýa, aýdylýa.
Doğullar da dinini dünya satmasınlar. Dinini dünya satyan doğullar var. Ne yaparım? Şeytiyavada hamana 20 yıl min avval doğulları, olakan doğulları var ölümtürler. Ata olara toy tutuptur. Ata olara yer alıp veriptir. Ata olara öğüt almasına kömekleşiptir. Ata şavak son toyuna şavak 20 yıl min avval 2 milyon kızıla veriptir. Şona görecek deyip barakim yer satıptır. Şona mengdeş harc ediptir. Gel. İnne o doğulların hemmeti öyle yerli yurtlu oldu. Kim alıptır öyle? Körfe alıptır. Ne şu körfe edek kalan ne körfe de aradan ne atağın ne bir hakkı hukukunun onu da almakın hakkı var da. Gelip şunu edek kalan ne işte bakıtçılık döredip hava şuna mengdeş barakim ne atamana öyi körfen adında azak koyuyordu. Yok. Allah var yok. Biz de mirasın hakkımız alacak. Biz almalıyamy. Baba sen avval alacaksın aldın. Sana berjek berli. Sen ölecek o bir yer tatırla. Yadın açıyamy. Falan ağam. Sana 7 milyon kızıllak kılı şavat. 20 milyon avval. Sana 3 milyon kızıllak kılı şavat. 30 milyon avval. Ola neyme? Neyme diyet diye biliyor musun? Sizce dini dünya tatmaşı. Neyme diyet diye. Sen de şuna la diyet diye. Hop. Neyme dedi hem amana? Ha şavat bana amana 25 milyon avval. 30 milyon avval bana 3 milyon kızıllak kılı mı? Sen de 3 milyon alıyet diye. Bana 7 milyon kızıllak kılı mı? Amana 20 milyon avval. Sen de şuna la diyet diye. Ne kadar namardı. Kabrını dik otururlar adamlar işte. Kabrını dik otururlar. Dinini dünya tatmak şey. Sen alacaksın attırsın. Atenli ulu soğuru. Oğullarda mallı mülklü. Ata oğlan karşı duruyunu başaranak. Yine burada dedenak. Dününün yan arada doktorluğun bir gelipti da ben. Hafiz ben neyme deyin? Ben dedim Huday versin, ödüne versin. Bu da davalaş verme dedim. Gelipti ondan sonra bu da atacaksın alttır. Şu körfe var akım şu doğrultunda bir enate öyü geçecek. Bunu öğrecekler yok. Henüz doyan adı yok olan. Henüz de şu öyden alacaklar ola. Hakkımız var deyip. Ola neyme onlar? Sen ola alallan neyme? Sen 7 milyon, 5 milyon, 25 milyon ol. Sen kırılaktırlar. Şu at çok kıymetli şey. Bu at 50-60 milyon ola. Senin ki 1 hektar, 2 hektar yer sattırıptırın dediğine sen öğrecek deyip. Şu at eğer var akım şu 7 milyon olanmasa bu at 140 milyon o. Ola neyme onlar? Şuna diyeli dini dünya tattan Müslüman doğun. Doğun, sen doğun da kedekide. Huda sana beriptir, sen gel körfe, sen kim olsun, gayrat et deyip suretinde, şıdatlar Müslüman doğunlar, ne mi biliyor musun? Raayet etmek gerek. Yoksam, kabrınızda dik oturursanız. Raayet etin, ne mi sen, Allah'ın ödenek. Doğru bir yerde var akım, şeriattaydan sana, mirastaydan var akım, berliye, onun görün yok. Emma şıdatlar insaf değil. Şıdatlar Huday'tan töyecekti adı değil. Şıdatlar mezlum koşu değil diye. Şıdatlar vicdan taydan aslan doğurdu. İman taydan aslan doğurdu. Bir şeriata zahire öyle hükmet ya rahim. Mesela içerideki, anırdaki baryak deylersen gözlemeten erti kıyamet Müslüman doğun tutulursun. O şu doğrultunda arada geldi de bayan, geldi. Şu geline yallık olumda ben harazam şey, İslam şey. Siz kömekçi olun şu erkeklere. Alcan alıptır maşini, yeri, yurdu hemle cayına. Gel bugün yeni de şunun alıbilse Allah'ın gözlemeğini katık. Ödüğüne bassan görün. Katı teleke de atla Müslüman doğullum şurada. Şu tuğratında şu zaten arka durmak gerek. Miratın hakkında da kavuta şu en atı öldürlüğüne den mi den ne sürüyor maslahat bilse. Ulan hemen radi etsin yani. Bu taraftan hemen körfeye geçirip beti biliyor musun? Bıcırat da var akıyım o. Körfeden uça alıp sonra körfen horlayalı da var. Yok. En ata ne ettir biliyor musun? Ata ya yine ol kolları ağın idafedat veren adı yok. Damın gücü verin dehmet çekiptirler çıkarptırlar. Bu taraftan körfen var yok da körfeye geçirip betiyle bir kaptırlar. Baba sen Müslüman doğru sen oğlan uşağın daha şu. O da şeriattaydan bir gurrun var. Dikkat o da şeriattaydan bir gurrun var. Baylan boyunna dekattan şuradan başa burada pardı. Aynı şuradaki pardı olsaydı. Ne mi pardı? O da taş çevrekte ne kadar garip var, gerekli var. Her bir müdariki gerek. Bu bayağın elinden geldi, şuna vermektik. Aynen dekatın pardı olsaydı pardı. Bayet vermeli. Huday bertil vermeden çürüyüm. Ne kadar ki başarsın? Emma senin o da şu pardı oldu. Senin ne de oğlun soğun.
Sen gelip ştada öl garip oğluna vermeyecek olsan, garip kıydına vermeyecek olsan, garip koyraklarına vermeyecek olsan, sen o yakıncan seni rahmin var arada. Sen ne kadar günah kaçıp olmuşsa da. Şimdi bilem aytyanlardı mı? Yani o da her dadın öbür cahı var. Sen ki oğlun olsan den tutmalı, ayrı vurun. Körfek kâracık bir yerden kop, radiye tembeceklerini. Bundan maşa, sen daşta orada yaklaşınca boynuna fardı var. Senin ne olur eden ak, sen şey oğlun olsan ne? Hor olup veremma. Sen bunu ödemeden, seni rahmetmeden, sen enatan günneyem bulmalahim erteyim. Ben adam tanıyanına, ata bay, aslında milyarder. Oğlu garip. Berene ak sonra baba, ber de sana bilmeden kime verecek. Yok. Gitsin öğüt çıkartın diye baba. Öğüt çıkarmakla hemen sermaye ber. Şu bir işi tutundun çıkarır. Şicre bir bakıyçılık, Kuday takkadın. Bir katı bir teleket at. Başça arada, bir aydan balı gurrun kulağda, söydümün kıyıtkaşı Müslüman doğullum ki, raayet edeydin. Tebiz gayil olman, park gayil olman, birinin kulağda doğunu, kineli kuduretledip, İydiğinden epberip gitmeyen, dünya mali kime kalıptır? Hem mecemde epberip gidecek, arada mehri muhabbet koyup gideyli, doğulluk koyup gideyli, ağzıbırlık koyup gideyli, doğurtan maluma kime verecek olsan bir amal liptirli. Emma, şıdatları iki sen doğru ait etmeyeni, doğunun ardında kine kuduret alava toklamaktan, monbir kaptandan, o taraftan doğullun, körfe hıyanat etmekteki, ya etekteki karlarla körfe olmadı, 3-4 tane etekte kattır, alacağını alıp, yeni de alacak olup, kişilik doğullarına hıyanat etmekteki, ya enatan, bu taada var ahim, ol anımdaki olu kollar gödemeni, var yon körfe mendeşe geçirmektikte, şu suratını etmekteki, şıdatlara diye, kine, adavat, düşmeni, ağdalılık, öd idinden dikik gitmekteki değil ya Müslüman doğun. Kesinlikle katı bir telekedat, o da şu taada inşallah taada himmet edeydi. Allah temizliğine tevfik versin, ulata idinden eğer bir hayır hesanat edecek de vatan bir sana deyten malahim bir malından ona vasiyet edecek de olsan, bunda bir iradat yok. Yani 3'ten 1'ini vasiyet etmekteki icada var. 3'ten 1'de Tevhid Peygamber'in kendi atiptir. Vasiyet edecek olan garip bağ başta taşta öğrenir, verecek olan bir amr Müslüman doğun. Bu da bir kavudat yöne, öz oğlun uşağını hor koymalılar, öz oğlun uşağını aç koymalılar, öz oğlun uşağını avval baştan öz oğlun uşağını ödemeli, doğunu ödemeli, ağzıbırlık gedin, ağda altını ayrılsın, cudayları ayırırsın, o şey inşallah İran'daki kalan tohmutu işte, şu porum tenin detaylarla şöyle, Müslüman eni ata, doğunum, tenin detaylarla, tenin ağzıbırlığı öğreniyerler, tenin muhabbeti öğreniyerler, ten şu arada ne yemek gitsen, şunu İran'dakiler ne yapacak Müslüman doğun, orçakla. Allah temizliğine tevfik versin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.